Türkmenistanda raýatlaryň biometriki pasport almak bilen bagly kynçylyklary saklanyp galyar. Döwlet migrasiýa gullugynyň Balkan welaýatyndaky edarasy biometriki pasport almak isleýän raýatlaryň resmi namalaryny kabul etmegi wagtlaryny besetdi. Adatlyk radiosynyň sebitde habarçysy bu ýagdaýyň para berimiň möwjemegine getirendigini aýdýar. Bu aralykda garaşdy neşir Lebap we ve Mary welaýatlarynyň migrasiýa edaralarynda biometriki pasport almak isleýän raýatlary oktýabr aýyna töwerewat berilýän diýgine habar berýär. Geçen hepde 150 töwere adam Balkanawat migrasiýa edarasynyň öňünde ýüşündi. Olaryň arasynda janly nowatyň üstünde ýakalaşma boldy. Bu wakadan soň Balkanın migrasiýa edaralary biometrik pasport bermegi besetdiler. Hatta raýatlaryň resmi namalaryny tapşyrmak üçin Nova jetonyny hem bermeýärler diýip habarçymyz 12-nji maýda aýtdy. Migrasiýa resmileri bu çäherelärini Biometriki pasport üçün Blanka'nın yoktu bilen düşündür yerlere yönü habarçı para beren adımların biometrik pasportini böktünsüz alıp bilyendik naydiyarı. Migrasyon gulluğunun balkınavat ve gızılar ve çahamçaları para horluk edaralarına öğrüldü deyip yerli yaşayıcıların biri ananimlik şertinde habarçıymıza aytta. Sonka aylarda sevitte biyometriki pasport almak isleyenlerin sani göz örtölü artta. Habarçı mua yitik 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 Ewet firmalarının yerli işərlərin sahanını adaldıb, köp işəri işdən çıqarmanın sebəb bolunduğun aydiyarı. Sonka aylarda münglaib Balkanlı iyişid galdi. Bu Balkanlar biometrik pasport alıp Qazak, Rus, Amerikan ve Azerbaycan tanışlar arkalı bu yurtlarda nevitçilik kairini devam ettirmeyi istiyerler. Şol hevapli sevitte biometrik pasporta bulan talap arttı. deyip khabarchi belledi. Iyilat arasinda biyometriki pasport dilip tanalyan Turkmenistanin rayetinin Türkmenistan'dan gitmek ve Turkmenistana gelmek uchun pasporti 2013. yildan baslap yurtdan chikmag uchun adati rayetlara zerur volan yeke tek resminami hukmunda qawul edildi. Ondan ozol yurtta hereket eden icherki pasportin dasar yurda chikmakta ulanilmagna kanun esasında qadaganchilik gerdildi. Bu aralipta ashgabatda rayetlar biometrik pasporti brayin do dowamında alp bilýärler. Ýöne goşuraýtly bolanlaryň biometriki pasport almak işi ikaya çekýär. Şol bir wagtda paýtagda habarçymyz resmi namalary tapşyrmak üçin Nowoto durmak işiniň 3 güne çenli dowam edip bilýändigini aýdýar. 3 günläp Nowoto garaşmak islemeýänler para berip öňünden Nowoto ýazylýarlar. Birinji gün 3-nji günde raýatyň eline berilýär. Bu kwitansiýada Raýatyň haýyty günnä we sagatda resmi namalaryny tapşyryp bilýänini görkezdirýär. Ýöne migrasiýa idarasynyň garawuny 150 manat berip öňünden şahsy maglumatlaryny tapşyran adamlaryň adlary Nowa sanawynyň başyna ýazylýar. Dip xabarçı bellidi. Xabarçı aşavadın migrasiya idarəsinin önündə iyirdən köp adamın bolyandığını, onların biometriki pasportlarını almağa baryan rayetlərdığını aydıb, bir saat geçən son ol yerdə tas hiç kimin qalmayandığını him bellidi. Aşavaddan tapautlulukta levap ve marivel ayetlərinin migrasiya idarələrində biometriki pasport almaq etləyən rayetləri oktyabr ayına novat berliyər. Qarışlı Türkmen News Nesherinin öz yurdu içindəki çəşmələrini salgılanib, 10 1. Mayda maýda çap eden maglumatyna görä, Marwe türkmenawat şäherlerindäki migrasiýa edaralary raýatlara 5 aý soňa nobat berilmegiň sebäplerini Bu aralykda biometriki pasport almak ýa-da onu täzelemek isleýän adamlaryň sany gün sayin artýar. Neşir bu ýagdaýlaryň arasynda özleriniň nobat durman ýa has çalt pasport alyp berýän araçlardygyny öňe sürýän hilegärleriň sanynyň köpelýändigini hem aýdýar. Bu adamlar kanun goruzu idaralarda ki ya da migrasi gulluğuna ki Kavir adamlar oları ınanıp az olmadık muktarda pul teri işletini veri yerler. sonu bilen oların hile gerdi ganıklan bu adamlar pul alıp pasportları tayarlap bermen. 5-6 geçen son mobil telefonlarını ötürü Bu yitirmol Dip neşir belli yer. Azatlık baydılanlar dövlet da devlet ve onun adı ağdalan şahamçalarından kümintari alıp bilmedi. Türkmenistan'da rayitlerin biometriki pasport almaktaki kıyınçılıkları şu yılın başında güyüşlenip başladı. Yurdun kabir tevitlerinde biometriki pasportlar için novatlar en çema ay sona berilse kabir velayitlerde pasport bermek işi vaktlayınca tohtodildi. Habarçılarımız bu kıyınçılıkların yurtta devam edeyen ıktisadı krizisin ve giyin yayran işsizliğinin arasında daşarı dövletlere gitmek isleyen rahitların göz köpülen köpölün mahalı güçlenen döne diyarları. Türkmen hakimiyetleri bu yağdayların sebeplerini açaçan açan düşündürmen geçen aylarda kevr sevitlerin migrasi idaralarında barlıkları hem geçirdiler. Yönü bu barlıklar kıyınçılıkların çözülmeğine ve para birimin aradan ayrılmağına kömük etmedi. Deniştirmek için aysak Merkez Azia'nın beylaki yurtlarını rayitlar biometrik pasporti Qırgızıstan da 1 günde, Özbekistan 10 günde ve Gazagistan 15 günde alıp bil yerleri. Qalı versede Türkmenistan öz rayitlarına biyometriki pasporti dine yurdun içinde beriyeri. Köp yurtun tapautlulukta daşar yurtlardaki Türkmen diplomatik vekilhanalarında pasport bermek gözüngünde tutulmayari. Şu sebepten pasportının möhleti kutorun Türkmen rayitleri bolyan yurdundan Türkmenistan'a barmağı mecur bolyarlari.